Ey cemaatler. Ey olaqan ağala. Ey oğul gidi yetip baryan Türkmen oğullar. Habarınız var mı? Bir oğlan menen bir qıyız izdivac etcek bolanna. Hamana bizim qıyızımız izdivac etcek bolya. Oğlan menen bir daydasiya, ejekesiya ağası bilen bir formrak oturuşturulya. Bir yengilcek gurrunun aysın bir görsün biri deyip. Oğlan inatadan habarsız da gurrunların inata eşitmiyor. Bir qıyız şumahal şuurun camian derdi olup bar yahaş evin maşhurunu. Şu qıyız oğlanın aydiyan kefi neymiş mahal? Aydiyan kefi entek oğlanın hemen pulları açık görse evvelin başlanına aydiyan kefi ki şun üstüne de ne kadar xanavadıla izdivaçlı behemiydi de. Neyme diye qıyız oğlan? Men şertimşi, men evin maşı bir Amerika'ya yerimde tekrarı giyecek değerli ya. Şundan kabul etip başarayan mı diye. Hakılmışı. İnsanın almışı ne diye mi? Oğlan ne diye men necre sana başlayayım. Men boyun alpilecek diye da başka hiç de gurrun etmeyen turluya. Qıyız oğlan bak enatasını ağırlaya da. Neyme diye? Yok diye aslında tefahümü denk çıkmadı diye o gurrun da aytmayada. Enatas bak yerinin haberde yok da. Yok da enatas var kova adam ha. Hem işe kuvurun da qıyız oğlanın boydaşlarından suymay diye da. Bardan şu kefe ayta diye. Şmahallan boynuna dakka diye. Huday peygamber egin maşvarada neyme kepleri aydıptır deyip onun işi yok. Şun üstüne izdivaç behemiye. Yoksa hamana şayet bir adam hamana şu camianın içinde uluqan bir savutli, hakıllı, ılımlı adam şayet şmahal bir yerden kulak astıran olsa ahuncan neyme etcek egin maşvarada Amerika gurrun verip görüp camianın başka dertleri kan deysin. Yo emma o cire değil. Gurrun kulak astın bilir şu gurrun neyme gerettiğini. O gurrun ahirine çeli barsın, ne deyip camian derdi de. 30-40 yaşında erheleyli var, hadir de egin maşın üstüne dava olup, egin maşın üstüne ha. O men alacaktım sen vermedin şon üstüne deyip, mıdam öylür kalmagal olup, mıdam çay, su, nahar, gülüş kezmeleri ağılık bulup kesip be. Haysı bir yaşlı, haysı bir hacı dede, haysı bir düşümlü şu öye girip düşündürmeli, o şolara aytmalı, o şu öy ıslah bolmalı. O şu erheleydi kime var aytmalı şu gurrunlar. Hiç kimi de eşittiren akla, şu düşünen narahatçılık bilen bar yada. Ya müteessifana ağ adamın içinde de olsa, 30-40 yaşında uluqun dinana ol ya. 30-40 yaşında, 30 yaş kayısız ba. Hadir de bir Amerika varsa, yasa varsa da hatta. Yas, ayada var tuha. Ya toyu varsa da, bir qaribrak, icidirak, fakirrak, ya yüzü gelişiklidirak, ya egin maş gelişiklidirak bolsa, şol adam yannak boyda şöyle hay durup, gülüşüp şon maskaret yada. Hay şol gülüp maskaret yada. Yoksa yaş 30 yaşındaki dinanı bitir uluqan adam olma ol yada. İlgunun içinde halkı terbiyet berip duran adam olmalı ol yada. Ya hatta azbes egin maşına yüzüne ehemmiyet beriptir. Bir adamın ya bir dinanın ayağına yüzüne ayıp bağ olsa şonun maskaret gülüş yada. Der sureti ki Allah'a gülüptü. Hudayi maskaret etdi. Son Hudayi şona nakşi verdi rahim. Luqman-ı Hakim, eştensiniz Luqman-ı Hakim deyip. Luqman-ı Hakim bitir gelişikli adammıştı ka ey cemaat. Luqman وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةِ Hudaya itiye men Luqman-ı Hakim ettim diye. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةِ Luqman'ı men hakim ettim diye Huday Teala. Luqman dımlara gelişikli adammıştık da öyle. Adamla bir tavır gülüştürle. Luqman hakim sen ne gelişiklimiştik deyiptirle. O da hakim adam da. Siz bana uliyanız mı ya? Nakşa uliyanız mı ya? Nakkaş olan Allah'a uliyanız mı siz deyiptir. Men ödüm mecerem hak ki öz suratıma Allah verdi bir suratu deyiptir. Allah verdi bir suratu deyiptir. İni men egin maşım avadolacak, hamana bir erheleyin davası, ya bir ahunu ıqtiraz etken zadi, ahunu ne deyip ıqtiraz etmeli? Kıyamet gün Hudayın menen kepleşti ay, nem beni şeyttin diye, Hudaydan nemi cevap eştiyen. Kur'an ma, din ma, hamana aydiyan zadi şey, nemi biz avadan egin maşı giymeller mi? Nemi biz şik puş bolmeller mi? O biz hevesi diyasa, inşallah gurrun gelecek ha. Biz hevesi diyasa, hoş tip olacak, nemi işkalı va? Nemi ödünüzden bir zatları aydiyanız? İne şuurun, hamana men şik puş olacak, arastığı maç giyecek, neyme giyecek, sonradan bir hatta var ya, onu bunu maskar etmeyeni duruyor. Bir o maskar etmek, oyun etmek, 10 mir, bulsa 12 yaşındaki kıydı oğlan ya erkek oğlan ne olmalı? Hemen oğlan mı ya, gülüş yerle, eheret yerle. 30-35 yaşındaki dinanı gözünün kıyığı bilen, onu özde deyip, onu gülüşüp maskar etmeli. Hudaya neyme cevap verecek kan? Egin maşın afeti olup var ya. Egin maşın, men özüme yetişecek, ya birinin öyünü varsa da şeyle, ya bir bilen dikkat edin, hamanı bir bilen sen kuda olacak bolyan. 3-4 nefer gidiye şu oğlanın yaqidin daydasından gelecesinden. O da şol adamlardan ki hamanı men qowyma şeyci qowyda yaşayacak.
tarafın öyüne var ya. Häzir damat bilen ýakyz bilen kepleşene gelin oýnaý diye olan gaf penjarany bijirek, öýleri bijirek, egmaşlary bijirek. Haklyşyny diýem. Meselen şu azim merkan içinde men şu gurrun agzamalla da ol qorrak gurrunlar etmella. Emma yo agzamaly bolupdyr, bir jamaň derdi bolup barýar. Bir zindigiyle üstüne dargap barýar. Näjirek her hele nikah içine girinden sonra şu üstüne açılışı oty. Onda bir olaqan hamana bir adam şu gurrun näme gerek dip jamaň derdi we işi yok. Am näme gerek dip oturan ýerine aýdy. Halkyň sirrini eşitsin, gelin oğlanlaryň gyzylaryň derdini eşitsin. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdy. Sahabalarının içinde aýdypdyr. Beynema raculun yetabakhtar yamshi fi burdayh qad a'jabathu nafsuhu fakhasafa Allahu ta'ala bih fahuwa yatajaljalu fiha ila yawm al-qiyamah. Hadisun sahih. Peygamberimiz aýdypdyr, ey sahabalarym diýipdir. Qarundan başga bir habe. Bir adam mady maly mülkü kan, heýür owdan egin maş geýtdir. Fi burdayh. İki däne giyimçileri vardı, hatlı, Arapları var hatlı, egin maşı qawur yemiştikli. Men egin maşın ýaly, egin maş ýokdur diýip, xiyabandan yürüyip barýardy. Şurrunu mübarek peýgamberiň mübarek dowduklarynyň arasyndan çykyp sahabalara aýdan kepşi. Bir adam owdan egin maş giyip, ajabathu nafsuhu, özüni näme qadip barýardy. Yani näme özüne näme qadýady? Yani hiç kime salam bermellär. Hiç kimin salamyny dogry almellär. Hiç kimi gözüniň gyýagy bilen gözlemellär. Şeýtip barýaqa فخسف الله تعالى خداي yer zemine aytdy çek şonuydy. Näme qadiya? Sok şon ýere diýdi. Tekebbürligi diýe. Şon yer sordy. Fehuve yetecelcelu fiha ila yawm al-qiyamah. Günne bir miqdar süýüşip häzir de ýerine tegine bar ýaşo diýipdir. Häzir de bar ýaşol adam diýipdir. Şun peýgamberimiz sahabalarynyň arasynda aýtypdyr. Perden arkasyndaky bir gurrunlardan aýdyn ki ilwiniň içinde poşty perde bolup duran gurrunlardan. Halkyň arasynda agzalman galýan gurrunlardan. Meselen şunu bir adam eşde ya meselen bir danışga diýdi, bir sawatly adam aýsa, meselen şaýat aýsyn, bu zamanda muňlurçy mutakabbir adam näme ýer çykmaýar diýip. Näme ony görülmeýär, eşdilmeýär, bize zatlar el kabul edmeýär diýip. Resulullah aleyhissalatu vesselam şikif aýdypdyr da, bir magrur egin maşyna alanyp ýürüp barýan adam ýer çekipdir, we ta kıyamata çeli, ha bolýar bolupdyr, bu zamanda näme bolmaýar ondan. Ey cemaatlar, ey musulmanlar. 15 ýyl 20 ýyl mundan ozal. 10 ýyldan aňyrda hey ora qaw bilýänsiňiz, bir geliller wady şäherliň içinde, bir geliller wady, bir gyýdylar wady, bir erk adamlar wady, şu öz şäherlerimiziň içinde. Azbis egin maşyna özüni näme qadip xiyaballarda ýörýärdi, hiç kim bilen salamlaşmardy. Hiç kim bilen raftamet etmerdi. Hiç kim merkede innemezdi. Hiç kim bilen salamlaşmalarla dogry. Bir adam salam berdi dogry almaýardy. Om döwürde aýlanýar dawy 10 ýyl 15 ýyl geçýär, zindigi uzaklaşýar, zindigi gidýär. Emma şumahal şun kun, hamana şumal jymgowun akşam şebeşemmedi. Şumahal şol adamlary ba, bilýänsiňiz, görýänsiňiz, bigat bir horlukda, bigat zilletde, bigat bir betbahtçylykda, bigadir derdin içinde günni geçirip be, şu ýere sokulan adamdan farky ýok da şunu gezip berşini. Şol adam, belkim şu ürün, şu denana, şol adam, belkim zebit bolup bir gün gulugyna barsyn naşyň. Şol adam ma şu ürünleri eşitse wa, heyran galar şoň men ýüreginde oturan ýaly şol adamyň. Şu öz ýandan özi häzir de halka belletmeýär ha, muazzep bolup ýaşapdyr oldugyny. Emma öz ýandan öz titrep, hothory edip özüni iýip, mirid bolup, hemme kişiden narahat, özünden narahat, Hudaýdan narahat, märekeden narahat, özü hothory edip ýaşap gezip berdi. Öz fikri, öz bernamasy bilen bir form häzir de bar ýa-da. Belkim şu gurrunly gulugyna baryp da, bey dinine de bijiri gurrun bamyşdyk. Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek derman sözlerini bu gurrunly bamyşdyk diýip, belkim gursuny iman ýermege sebep bolsun janymda. Belkim bir özüni tanymak bir sebep bolsun. Ey cemaat, ey türkmen, biziň ejilimiz näme diýipdir? Biziň ata-babalymyz näme diýipdir? Altynyň suw bilen ýalyp goýmaly. Aýdan gurrunlary ba. Bir öýüň içinde bir gyýy ýa bir oglan ýa bir heýwanyň aksini çykip goýandanma, guplenit goýandan türkmeniň şiketini ýazyp goýmaly. Näme diýipdir türkmen? Özüni tanan welidir diýipdir. Özüni tanan welidir. Her kim özüni tanysa, şol adam Hudaýyň dosy da şo. Adam özüni tanymalla. Kim? Eşmeýäsmi? Buzurtlaryň pahlawany jahan bir neçe mikrop bedenine girýär, qılýanjak bolup ölkütmeýär. Görüweşdirmeýär şeratla. Adam näme ýagdaýy bar? Ki tekebbürlik etmäni özüniň daşyndaky egin maşyndan çyrym.
Daşın näkim malından çürüm. Meger yere girenne malın alıp gitýärmi? Mülkün alıp gitýärmi? Yere girenne bir parça bilen gitýär, o da çürüýär. Hatta eti çürüýär, damar çürüýär. Nämen alıp gitmeli adam öýde bilen? İman we amel salih. Näme Allah'ın aşky we Allah'ın Rasulunun aşky we dinin muhabbeti. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam yankı faydiye. Yere soktu Hudaý şonny. O şu mahalla kan adamlar bardyr. Kan gelin gydylaba. 10 yıl 15 yıl geçiyor, yuvaş zerbe ip başlayada. Önkü hünerini çıkaracak bolýada, inne halk da bilýär, özü de bilýär. Önkü hünerini çıkarıp bilen akda xiyabarlarda. Önkü tekebbürlük bernamelerini yürütüp başaran akda. On bir guşede ya oturmaly, özü etinip yaşa duruşunu ölüp gitmeli, ya belkim ölmeke tövbe nasip etsin. Halka ihtiram nasip etsin. İnsanlara sıylamak nasip etsin. Özünü näme kadimeklik on vücudundan çıksın. Belkim dünýeden geçmeke özünü tanıysın. Özünü tanan Hudaý tanıýar diýipdirler. Hudaý tanıyan özünü tanıýar diýipdirler. Heyf biler derman mürrüňi üstünden geçip barýanna. Ey cemaatler. Resulullah aleyhissalatu vesselam nahar yerinden soň näme diýenmişdik? Belli hemme bilýär. Elhamdülillahi'llezî at'amana ve sakana ve cealena muslimin diýenmişdik. Täze koynak ýerine näme diýenmişdik? Täze koynak ýerine näme diýenmişdik? Täze selli oranynda näme diýenmişdik? Täze balagyny ýerine, jurwuryny ýerine näme diýenmişdik? Täze odan börük ýerine näme diýenmişdik? Oňa diýenmişdik. Felakal hamdu. Ente kasawtani. Hudaýa şükür maňa owadan egin maş berdim. İniştaýy. Türkmençe hatmen aýdyň sünnetdir Resulullah. Gow egin maş ýeýsiňiz. Aňsatjak. Hudaýa maňa şu koynagy berdiň, şu koynagyň gowlugyny maňa nasip et. Bu şu koynagyň şerrinden meni sakla. Tamam bolma. Hudaýa şu koynagyň haýryny maňa nasip et. Ina Arapçasy. Es'aluka min hayrihi ve hayri ma suni'a lah ve a'udhu bika min şerrihi ve şerri ma suni'a lah. Manasy şu Hudaýa şu koynagyň haýryny, hamana şu koynagyň haýryny näme? Şükür etmek, allanmasazlyk, tekebbür bolmasazlyk, özüňe näme maqadimesizlik. Fakat Hudaý maňa mal berdi, şonu ýüze çykarýanna. Allah arastalyk, owadalyk, egin maşlyk, oje geýenin gowurýa, o meni gowzat geýänna. Şunu ýet bilen geýeýin we haýry ma suni'a lah. Hudaýa şunu üşümäýin nip bejerilipdir. Üşümäňjik dargamasyn, basym könülmesin nip Hudaýa maňa nasip etdiýdige asl içiniň manasy. Ve a'udhu bika min şerrihi ve şerri ma suni'a lah. Hudaýa şu koynagyň şerrinden men sakla. Tekebbürlük edamaýyn, kufran nemet edamaýyn. Muň menen özüm zinana halymy erkekleri arlamaýyn. Erkek adam bolup bir zinanalary arlamaýyn. Hudaýa şerrinden sakla ve şerri ma suni'a lah. Ve bir dargamaktan, özüme nasip etmän elimden gitmekden sakla diýdi. Aňsatjak türkmen. Hudaýa şu koynagyň haýryny nasip et, şerrinden men sakla. Aňsatjak. Bilýär egin maşyň bir ta'limat din gurruny baýmışdyk. Din terbiyetiniň eterine olakan gurruny baýmışdyk. Aham bir sahabalardan bir aýdypdyr ya Resulallah. من تبرك أقيب برين إني أحب أن أتجمل بحمالة سيفي وبغسل ثيابي وبحسن الشراك والنعلين وفي رواية البخاري تحاوي أن يكون رأسي دهينا يا رسول الله ديبتر من نبتر saçımı yüzümü yuyup mereke çıkanım qawuryan niptir. Hatta koşum owadan bolan qawuryan niptir. Hatta koşumun bağı wa daňylyança naqjady. Şonu owadan daňamda qawuryan niptir. Saçım yağılca olup çıkanım qawuryan niptir. Hatta kılıcımın tutýan yerim dağda şoň naqjalar tallanıp tuqaşyn owadalap goýanym qowuryan nipdir. Onu menne şo mutekebbir bollugym bolýarmy diýipdir. Ýa qowurunda owadan zat, owadan egin maş arassaja bolup çıkanym qowuryan nipdir. Peýgamberjan näme diýipdir? Ah dermanlyň dermany näme diýipdir? Leyse zalika ani. Oň işgali boljakmy? Ola qowzat diýipdir. Men ona aýdamak diýipdir. Men ona aýdamak diýipdir. Onu ya Resulullah näme aýtýan sen diýipdirler. Derman aýdypdyr. Men safiha anil haqqi we ghamasa an-nasa. İki alamat bolmaly diýipdir. Indi bizden çürüm gerek gurrun. Egin maşynyň öz ýüdüwüdiň näçe awadaly erkek adamlardan çürüm, erkek adam bolsa, zinanlardan çürüm. Ýöne iki zat bolmaly diýipdir şol adamda. Biri men safiha anil haqqi. Kan oqymaýyn wagtlar alyp barýar. Ya Resulullah safiha anil haqq diýeniň näme diýipdirler? Derman Resulullah jan aýdypdyr. Ýani şu egin şu gow maşyn menen, şol tipiň menen mähreke çykanda birine de bergiň ma bolsa, hamana şunu Resulullah düşündirýär. Birine de bergiň ma bolsa, oham saňa bir özüňden kiçiňrek, gilşiksizrek biri, "Ey agam, sen palanyňa bergiň ma, Hudaýdan gork" diýse. Inni seni gowy maş bilen tipiň menen marýanda. Inni Hudaýdan gorkmalyny senden öwrenmeli bolummy diýseň, şu bolmadygy diýipdir. Bolýa çäşim diýdi waýsyn diýipdir. Tekebbürlük etmesin diýipdir. Inni sen Hudaýdan gork, sen şu benden bergisini, algysını berdiňde, oham şonda ýanky hamana sen birgilla tarafa şu egin maşyna, şu maşynyňa, şu owadallygyna allanmany şikef aýtmalylar. Inni Hudaýdan gork diýip men senden eşitmeli boldum, men maňa ahun saraýanmy? Şikef aýtmalylar.
Ya Resulullah ikinci alamatı näme? Men gamasan näse. Gamasan näse näme? Bir yerde üýüşüp duran bolsa bir kärger, garyprak, gelişikdirek adamlar ne şolara salam beresi gelýär, ne salamny alasy gelýär, ne şolaryň arasynda oturasy gelýär. Şu ikisi bolsa şolardan basym ýykylar, ýere şol adam diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sahih hadis aýdýandyr. Aňsatjak gyn zatdan. Hele erkek oğlan şok bilen düşündirmeli zat. Gelin bulma kaqyda oğlanlamda hanı adamda özümüz aytıp bilmedik zeft boldu. Hükmerlik eşittirmeli. Şonu din terbiyeti görürüm. Bir insanın zindigilerini ve imanını çaykap duran görürümlerden abi. Adam özünü näme kadime diýär, näme adam, näme kadir diýär. Özünün sawadyna, gelişigine, malyna, hatta ilmina, hatta ilmi dini de bolsa, allanmana ejadaty ýok. Tekebbürlige ejadaty ýok. Tekebbürlige hiç ejady ýokdur. Eger yerinin yüzüğü eylesen ders, tekebbür bolmagul, bolgul Huda ters. Eger yerinin yüzüğü eylesen ders, hamana sen bir minberin ma, tamam adamlara ders berýän da. Eger yerinin yüzüğü eylesen ders, tekebbür bolmagul, bolgul Huda ters. Tekebbür bolma diýipdir. Ey cemaatlar, bir ewliýalar geçipdir, bir ulamalar geçipdir. Waz meclisine 30 000 nefer, 50 000 nefer adam ýeşýärmişdir. Kan adamlar ýeşýärmişdir wazyna. Onda alim adam Hudaýdan gorkýanmyşdy, kan adamlar daşyma ýüşeni men Allahna amaýyn diýip. Tekebbürlük men ýürügime düşämasyn diýip. Gör Allah'ın dostlaryny. Oňa wagda girmäke bir kinara çekilip ýöküjüni halbat edip, selletini aýryp, Allah'ın azamatynyň beraberini kellerini gummy ýämişdi. Hudaýa men şol adamdyryň, Hudaýa men ejizdirin, Hudaýa men pesdirin, Hudaýa men hiç dat däldirin. Hudaýa sen nemet berdirsiň maňa. Men aýtmaly edip dersiň. Aý bir wezife bilip aýtýanna. Hudaýa tekebbürlük edäme aýyn diýip, kellerini gummy ýämişdikler. O Amerika gelýänçe ýene kellelerini ýuwuşdyryp arasalar, Amerika gelip nasihat aýtýanmyşdyklar. Allah'ın dostlaryny wezdi. Pesperçilik etçilerini wezdi. 70 000 50 000 nefer daşnaly watylar. Emmi Allah Taala'nın azamatynyň beraberine, Allah'ın izzatyny we Allah'ın dininiň izzatyny saklaýanmyşdyklar. Ogurynça etse de tarihte şu gurunlar galypdyr. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ummatyna beýli dağyal beýik insanlar bolanlygyny. Ine egin maşyn gurunnyň içinde diýip. Biz awadallyk, gelişik belli näme dinin gowwarýan zady. Tekebbürlük bolmalylar. Fahry üçin bolmalylar. Erkadamnyň arasyndan çyryň bolmaly. Zinanyň arasyndan çyryň bolmaly. We birde ýene bir 5 dagyga aýdylyň goý kamil bolsun men sagat gözläpdim. We birde israf bolmalylar. İsraf. Ey cemaat israf bolmalylar. İnnel mubezzirine kanu ihwanaş-şayatin. Ve kâne'ş-şeytanu li rabbihi kafura. Allah aýdýar. İsraf etýärler, gözden innel mubezzirine. İsraf etýärler kanu ihwanaş-şayatin, şeytanyň dogurjy dogunjygydyr diýär. Şeytana Hudaýa kafir boldy diýär. Nuqayyid lehu şeytanan fe huwa lehu qarin. Hatta şu israf etýän adamlar we kıyamet turanny da bir şeytan we şol adam ikisini bir zynjyradan aljakda. Kur'an'da var haşi. Nuqayyid lehu şeytanan fe huwa lehu qarin. Bir adam şu israf etýän adam we gatdandan bir şeytan ikisini bahan bir zynjyradan aljak diýär. Kıyametde boljak ýagdaý işi. İsraf etmeler legin maşda. Yani näme hiç kim men israf etmeýän diýär. Akmyň gurrunlarken wagt az. Her kim aýdýar men israf edemek diýär. Israf etmejek bolsaň bir egin maşyň belli ki bir mähreke ini gyrlyk de diýilip dargap barýar. Näki bir gedek giýdiň inniki mejlisde tekrary bolmalylar. We bir wagt giýmejek de bolsa öz hanawatysy äri hili maslahat ya dogyny kim bilen ya inatasy maslahatlaşyp peýgamberimiz aýdypdyr. Bir geýjek adama sadaka bersin diýipdir. Näki malyň darganyny ber. Bir geýjek adama. Men şeýle köýnegim maşyn sen geýjek diýmir. Özüň tap bilmeýän bolsaň bir adama için geýjek adam tap bilýänmi diýip. Geýer ýany kısalym täze ýöneten geýjek dälmişdiň. Diýdin mandyr, dargamandyr. Gaýoty märeke geýten boljak. Onu sadaka berse o baryndan gowdur. Bir kepti Resulullah'ın sözünde ba men okuysam wagt diýjek aljak. İsraf bolmalylar. İsraf adamın öýüniň bereketini aýyrýandyr. İsraf adamın öýüniň bereketini aýyrýandyr. İsraf nämeden bolýar cemaatlar? İsraf etýän adamlar bilen gatnaşýar, şolardan kim galmajak bolýar. Gatnaşmaň olar bilen. Kes araňa. Ýokda tarafy aýt. O dükkan saçany diýe hemme zatynda evin maşynyna, öýüň mobilina, perdesine, gazada men bijire dälli, men Allahdan gorkýan. Niye hiç tunjy ýok diýişiň? Öýdek gelirleri de aýsyn, öýdek balalarymyz da aýsyn. İsraf etýän adamlar bilen gatnaşmalylar. Şolardan galmajak bolup äperip goýberýär. Hewra öýüň bereketini aýryp çörege hor etýän zatdyr. Adam ahiretini ýakýan zatdyr. İşte hiç kim bir kıyamatda zindigi etmeli. Bir dünya mukaddema. Görmeýäňmi jowan oglanlar da gidipdi. Görmeýäň bir ýaşyndaky çagy gitýäş dünýeden. Asl zindigi kıyamatda. Bular bir mukaddema bar ýa. Adaçyk mukaddemada yalandan bir boýdaşyň dosyň ýa özüň israfy öwrenişip asl zindigimiz ki kıyamatda ýakamaýdy. Ölmezmin diýip düşmesin. Göňlüň bu guman içire ahmakdyň nişany diýär. Ölmezmin diýip düşmesin. Göňlüň bu guman içire. Ömrü ýokdur äte bar. Ötükçe zaman içire.
etibar yoktur ha dünýäge. Adam bir dinle jinadan okuyakana yere salayandır da. Bir dinle adam gidayandır ha. Koy pisperçilik arastaca Allah'ın nigmatynyň dogry istifade etmeli bolsun. We egin maşyň ahyrky icmali umumlyk aýdylan görülen näme? Awrat örtmeli. Awrat örtmeli. Awratyň örtügli bolmaly. Ey jawan dostlar, koýnuňyz uzyrrak bolsun. İşläp bäkä kärgerçilikde ya maturlaryň üstünde ya namaz okulanda her ýerde bolsun. Awrat örtülsün. Julwar bilen koýnuň arasyndan arka görünmesin. Biz musulman ahim, biz ähmiýet bermeli bizada. Gaty ähmiýet bermeli. Rasulullah ähmiýet berdir. Allah ähmiýet berdir. Biraz uzyrrak bolsun. Awrat hiç görülmesin. Erki adamdan, zinanadan, ine icmalirak bir egin maşmawretde bir görünümler bolly. Hudaý izzetinizi artdyrsyn. Hudaý ýaşaýyşyňyzy nurdan dol etsin. Hudaý ýaşaýyşyňyzy bir bidirek arhawjyn eýrenleri, Hudaý arhawjylygyň hemmesini iýdine metrud etsin jan Hudaý. Hudaý ýaşaýyşyňyz nur bereketden dolu bolsun. İzzet-i iman yürüyüşün öýleňizde. Hudaý dünýäňiz ahiretiniz abad etsin inşallah. Edip bilen, ihlas bilen, beýli gymyllamany kulak asyp oturmaly. Bir fitne zamanyň içinde müňlerçe ýerde bereket görersiňiz inşallah. Dünýäňiz ahiretiniňizde müňlerçe ýerde nur izzet taparsyňyz inşallah.